Salamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Bugün 30 yanvar. Köp adam belki bilýändeldir. Yani bundan 80 yıl ozal Sovet Soýuzynyň gahrymany Türkmeniň gerçek mert ýigidi Aýdoğdu Tahyrowyň ýoglan bilen. Yani dolu 80 yıl geçti. Kıynansak da yılların geçmegi netijesinde biz tarihimizden has uzaklaşýas gün geçdikçe. Yani şol adamlar ýatlanylmaýan, bolup geçen zatlar barady. Türkmenistanyň milli telewizionyasynda aýdylmaýa gynansak da diňe döwlet propagandasyndan ibaret. Eýsem, Aýdoğdu Tahyrow kim bolan? Özü tejende doglan 1907-nji ýylda, 1943-nji ýylda da ýagny 36 ýaşyň içinde aradan çykýan. Ölümün ähli 4 adam bolup nemisleriň rotasına rota bolanda keminden 90 adam bolmaly. 4 adam bolup gaýdawsuzlyk bilen bir rotany serpikdirip bilýärler. 4 adam bolup. Yani Türkmeniň mertligide. Biz geçen gezek Göktepe galasy bilen Göktepe galasy barasında eden çıkışımızda da Türkmenleriň erkinlik söýüji halkdygyny biz üstünde durup nyktap geçdik. Edil şonuň ýaly şol misalda Aýdoğdu Tahyrow hem aýdyp bilersiz. Yani 4 adam bolup 90 adama karşı durmak her kime başartmaýar. Emma gynansak da bugünkü günler şolar barada hiç hili ýatlanylmaýar, aýdylmaýar. Aýdoğdu Tahyrowy soňunda yaraly ýagdaýda yesir alýar nemisler. Yesir alýar soň urup, owa gynap mikrofon berýäs eline sen gramkogovorittilde öz türkmen egendeşlerini biz tarafa çağır, ýagny bize boyun olsunlar, bizim bilen işleşsinler diýip nemisler talap etdi. Aýdoğdu Tahyrow bolýar diýip eline mikrofonu alandan soň men Aýdoğdu Tahyrow sesimden tanansınız. Nirde nemis görseňiz urun, gyrın, öldürün, ýok edin. Ýaşasyn bizim beýik watanymyz diýip ýetişýär. Şol ortada eýen mikrofonyň sesi ýapylýar. Bir näçe günden, şu owanyň ady bolmaly. Большие Дубовицы diýen. Şol owany bir näçe günden soň basyp alýarlar. Bir saraýyň içinden ölüsini tapýarlar Aýdoğdu Tahyrowyň. Arkalarına diýe inçe armatur ýagny trost diýerler, ýagny sim bilen urulan diye izleri var diye. Kaptal tarafı diye bir tupoy predmet bilen diye urulup yarılan diye yani kaprasının yan tarafında yüzleri diye kesilen diye yani Aýdoğdu Tahyrowyň hatta suratı düşürecek olsalar yok bunu suratı düşürmeli bu suratı çıkarsak müňlerçe eskerlerde korku alamatları dörer deyip hatta suratı düşürmeni bile çekinýärler şu derece Rusçalawaýdan da izduroduny ýagdaýda Aýdoğdu Tahyrow tapýarlar. Bir näçe günden soň saraýyň içinde. Misal üçin Zoya Kosmidemyanskaya aslında şonu surata düşürýärler, şu surat çıkarylýar. Ýagny teninde o derece adam gorkar ýaly ýagdaýda bolmandyr. Hatta Zoya Kosmidemyanskayaň ölüm suraty. Emma Aýdoğdu Tahyrow şu suraty düşürmekden hatta çekinýärler. Häzirki günde endi barmak büküp sanaryaly Türkmenistanda uruşa gatnaşan veteranlarımız var. Ana 2002-nji ýylda Türkmen döwlet habar berýär. Her bir uruşa gatnaşan veterana 200 manat prezident tarapyndan syýlag berildi diýen. Şol 200 manat Türkmenistanda bilişimiz ýaly döwlet kursunda dollar diňe maket, maneken görnüşinde. Şoň ýaly narhda bar, emma halkyň almany şol dollary mümkinçiligi ýok. Dollar kursuna geçirende 200 manat 10 dollar bolýar. Men şu taýda beýleki Orta Aziýa döwletleriniň padarka beren, ýagny sowgat beren o summalaryny hasaplap nämetdim, ýazdym. Şu taýda Özbegistanyň her bir veterana beren 2002-nji ýylyň 9-njy maýda her bir veterana beren pul sylagy 1339 dollara ýetdi Özbegistanda. Kırgızstan'da 1200 dolar, 1209 dolar bağışlan. Kazakistan'da 2229 dolar. Tacikistan'da olsa, Tacikistan resursu bize seredende has izagalan yani baylıkları az devlet. Hatta şol devlette 480 dolar her bir uruşa katnaşan veterana sowgat edilýär. Gelip bizde 10 dollara deň bolýar. Bu kemsidici ýagdaý vatandaşlar. Barmak büküp sanaryalı azacık veteran kaldı Türkmenistan'ın içinde. Emma şolara da beýleki döwletler ýaly deňinde o pul sylagyny bermäni diýmek döwletiň ýagdaýy ýetenek.
şu summalara esaslansak şonu ýaly netije gelip bilýäs. Uruş ýyllarynda ýa-ni bellep geçişimize ýaly türkmen halky azatlygy söýýän halk. SSR bolanda ýagny 15 döwletiň birleşmesi, 15 döwlet bir bütöwi SSR döwletini emele getirýär. Gymmat metal, altındır, kümüş tawşyrmakda Türkmenistan şol döwür 1,5 milyon 2 milyon aralykda halky bolan Türkmenistan umumy SSR'in ýagny 15 döwletiň içinde tawşyrylan altynyň 80%-ni diňe Türkmenistan tutdy. Galan 20%-ni 14 respublikan paýyna düşýär. 80%-ni türkmenler tawşyryp bilen. Bu taryhy maglumatlar, bu fake däl ýa-da ýasama däl ýa asmandan alma däl, hakyky anyk maglumatlar. Bu nämäni subut etdi? Türkmenleriň erkinligi, söýüjüligini. Ata babalardan miras bu kakamdan galdy, atamdan galdy, babamdan galdy diýip rusçalap aýdanda relikwiýa diýilýär. Nesilden nesile gelip oturan zenanlarımızın broşka diýilýär, türkmen dilinde gül ýaka. Ýagny şolara çelli tawşyrýarlar esasy duşman basyp almasyn, duşmana gaýta ol bereli diýip. Ondan başga da biz ýene näme buýsanyp bileriz? Marshal Zhukov, o Berlini boyun egdiren, o Marshal Sovet Soýuzynyň marşaly. 1945-nji ýylyň 24-nji iýununda geçirilen Parad Pobedy diye ýeňiş paradynda Ahalteke bedewine münüp şo ýerde parad kabul etdi. Bu da türkmenleriň bir buýsanjydyr. Ýagny başga döwletiň aty däl türkmen atyny minýär ataýdy. Ondan başga da diňe bir adam kömegini däl uruşa. Ondan başga da hatta Türkmenistanda bar olan atlaryň 20%-ni fronta tawşyrýarlar. Ondan başga da tyýldy ýüpek öndürmek, ýagny soldatlar üçin paraşut taýarlamak üçin Türkmenistan aktiv gatnaşýar. Buğday uğratmakda, paxta yetiştirmekde tyýldy. 12-13 ýaşar oglanlar hatta ulu adamlaryň işlerini ýerine ýetirýärler. Edil şonuň ýaly ýene bir gezek üstüni basyp geçen türkmen halky erkinligi söýen halk. Emma indi biz özümüze soraw bereliň. Yani bellep geçtik. Aýdogdy Tahirov 36 ýaşda o watan üçin janyny pida eden. Şu öldürjegini bilse de soňky sözde aýdyp ölen. Türkmenler nerede neyimiz görseňiz gyrın diýip. Indi bugünkü gün biziň neslimiz o bir diktator maşgaladan korkup sesimizi çıkarıp bilemizak. Boynumuza almamız gerek. Indi oýlanyp göreliň biz şu hak edesmi şu ata-babalarymyzyň ruhunyň öňünde biz utanmaly dälmi? Häzir şu gije gündüzde bolup oturan zatlar üçin. Emma gynansak da Türkmenistanda o gahrman edip öňkü Niyazyň kakasyny görkezdiler. Öňkü gepleşiklerimizde Niyaz arada geçirilen temada biz dokument bilen tanıştırdık. O Gurban Sultan Ejäniň şu sud edilişi barada. Şu taýda şu dokumentde görkezilýär. Adamsy meýletin dezertir ýagdaýda nemisler tarapa geçilen o aýaly da tyýldy. O bir düzgünçilik hereketler edip ýördi şu dokumentde bellendiler. Emma Niyazow döwrü Türkmenistanyň gahrmany diýip o ad verildi. O şahakda kino düşürüldü. Hatta o mazardan toprak getirilip o mukaddes Türkmen toprağımıza da jaýlandy. Ondan soň Gurbanguly Berdimuhammedow prezident olandan soň o munyň atasy Berdimuhammed Annaýew o söýüşen gahrman olan emma hakyky watan üçin jan beren gahrmanlar barady. Kelam agyz söz nemet bugatda ne telewideniyada aýdylýar. Bu ören gynandyrýan waka. Biz öz taryhymyzy bilmesek geleceğe analiz edip bilmeriz. Vatan üçün şunyalı adamları yığı-yığdan yatlamak bizim borcumuz, bizim farzımızdır. Anha şu 80 yıl dolýar. Aýdog Tahirowyň ýogalanna yatan yer ýakty bolsun türkmeniň mertligide. Ondan başga da Türkmenistanly Gurban Sovet Soýuzynyň gahrmanlarynyň ilkinjileriniň biri. Türkmenistandan ilkinji Sovet Soýuzynyň gahrmany bolan yaralanyp bir el kesilenden soň 41-nji ýylyň sentýabr aýynda tyýlap aýtdy. Ondan başga da Penar Ecepow var, Anaglyç Ataýew var. Bir näçe gahrmanlarymız var. Sovet Soýuzynyň gahrmany derejäge ýetmek her kime başartmaýar watandaşlar. Emma bugünkü gün olar hakda hiç gili ne ýatlama var, ne bir aýdylýan nemeler var. Diňe görüşimiz ýaly türkmen telewideniyalary propagandadan ibaret.
Misal üçün Rusiyanı alalı, ya beýleki döwletler alalı. Her bir gahrmany barada onlarça diýen ýaly filmler var. O şolaryň adyna köçeler var. Statuya goýulýar, emma Türkmenistanda yok. Türkmenistanda diňe şu iki maşgaly öňkü o Niyazov ýaşap geçen, soň häzirki Berdimuhamedowlar ondan başga zat halky gyzyklandyrmaly däl diýen o netije gelýär. Hemçin beýle. Bu haçanaçely dowam etmeli. Şutajda sözü Anna Durdağa bereli, şu temada aýtjak goýjaklar var olsa, dinleýäs Anna Durdağa. Атамурат затронул очень хорошую тему. Спасибо тебе. Я прежде всего хочу сказать, что на самом деле герои туркменистанцы, они были, есть, и мы их помним, хотя власть их забывает. Вот я нашел фотографию нашего героя. Султан, покажи другие тоже фотографии, пожалуйста. Вот где он похоронен. И есть еще одна фотография, где вот чтят его память. Я скажу, что, как Атамурат сказал, у нас было много героев Советского Союза, которые воевали, которые отстаивали честь Родины на тот момент, скажу так. Сейчас они в Туркменистане, многие из них забыты. Например, мои 3 родственника тоже воевали, тоже пришли из фронта. Дядя Таджигуль пропал без вести в Украине, в Полтаве, в Полтавской области. Так что война практически задела, все семьи задела. Поэтому мы должны чтить вот память наших родственников, наших героев. И не надо о них забывать, надо говорить о них, не стесняться говорить об этом. Насколько я знаю, Пенар Реджепов, когда работал в Институте истории Академии наук СССР, к нему даже приходили с предложением о том, чтобы он восхвалял Ниязова. Тогда еще Академия наук существовала в то время. И, насколько я понял, он отказался от этого. То есть для него не было такого, что он струсил на войне, а в мирное время, чтобы он тоже струсил. Этого не было. Поэтому нам нужно продолжать вспоминать и чтить память наших героев. Спасибо. Söz gezegine Nur Muhammed Ağa bereli. Nur Muhammed Hanaf, söz sizden dinleyiz. Yine buraya kemyangda Selamun Aleykümler. Hakikaten bu ulu iş. Bizim kahramanlarımızı yattan çıkarmalılar. Onun esası yankı 2. Vatan Ursu'na. O yerde kahraman olan adamlar umumi savaşa katnaşan adamlara yattan çıkarmalılar. Yöne kahramanlarımızı hasan metir. Hemçin nideniz Urus'ta kahramanlığı kazanmak emmek şey yeterli olur. O hakikaten has bir mert yiğitlerimizden kahraman boluyor. Öz canını askermen yankı ayzır şuyali bir kolunu yitirenden sonra şol ursu devam etti. Dört olup şeylik düşmanların karşısına hareket etmek ulu mertlik. On yal mertlik hemmekse yeteren ok. Şoň üçin olar ýaly adamlarymyzy biz hiç wagt ýatdan çykarmalylar. Umumy taryhym ýatdan çykarmalylar. Bu 2. Vatan uruşa gatnaşanlar şolara görä biz şuny ýaşap ýörüz. Bizim şuň döwletimiz bar. Agyr ýagdaýda bolsa onda da bizim döwletimiz, bizim vatanymyz. Şu erkinligi, öz başlyklygy, Türkmenistan'ın devlet bolmagy, halkımızın hakikaten barlygy ol şol adamlara, 2. Vatan uruşa gatnaşan adamlara şolon gazançy. Biz şoň üçin şolary ýatdan çykarsak, ýen çöregimiz bir namys etmeli şol. Ýöne gynansaňam Türkmen hökümeti Niyazov döwründe, Berdimuhamedowler döwründe ol adamlaryň azam tutulany. Hakikaten doğru etdi Atamurat. Ve eyleki devletlerde köçelen adı akıllıya, heykelleri var. Yani bizim vatandaşımız olsa da görüyorsunuz mu? Yatan yer yatıp olsun şu yerde şoları yatlap yiyorlar. Hükümet yatlamasa da şu
vefat bolan yerindäki şu yerdäki yaşayan adamları ýatlap durlar. Näme üçin diýseniz, olar hakykatdan hem olan eden yankı Jowatan Rusya'naki eden batırlığı, mert adamları ýatlap durlar. Şeýle bolmaly, hemme bir hakikat normal döwlet. Doğrudanım, ikinci Vatan Uruşa Türkmenistan'a katlaşmadık. Doğun arnaşlamızın içinde yekeci de bir maşgıla yok diyeceğim yanlış olmaz. Benim hakakım atnaştı. 43. yıl içinde yankı Uruşa atnaşıp Ülke Kafkaz'da sonunun yankı Kırım'a hücum edilenine 43. yılda şu yerde yaralanıp 6 ayla Baku'da hospitalde yatıyor. Ondan sonra onun Uruşa yaraman sonra onu Kamisavat ettiler. Onun daim kakamın ağası, ulağası. On nime yankı Uruşa katnaşma diyal buronu olan sonra şonuna da şu özü hakikaten şu buronu eskermen Uruşa ardasını verip bittiye. Yani o da yankı nazırdığın açıyali evra adamlar iyisiz ihtiye o da şoları biri. Nerede ne molli ne heli şu mahallarım yankı yürütü orşitte site var gözleniyen. Uruşa katnaşanlar var adı. Atlar var da yönü şu yerde de Uruşa yazıya bezesti prapalı. Şunun için biz hiç kimi yattan çıkarmalılar. Yani ben yankı aytacak olanım dine Vatan Uruşu'na değil, umumi bizim Türkmenistan'ımızda Uruş'tan tamam. Türkmenistan'ı hakikat devlet eden, öz koşandığını koşan adamlar var. Onların Türkmenistan'ın bu SSR'ın kahramanı yönü Zahmet kahramanı. Onların var. Onların yatlap durmalı. Yani hiç kimin ağzı tutulunu. Mümkün ha Türkmenistan'ın kahramanları o da dine şu yankı bir topar şunki ya Niyazov dövründeki prezidentlere yaranıp şoları hakikaten şoları yönü kaldırıp tamana Huda yal edip, övüp, zat edip, şey edip kazanıyorlar. Onlar hakikaten Türkmenistan'ın yankı devlet olur ya, halkın alagasını edip Türkmenistan'ı öz koşandığını koşayan adamlar değil. Onlar bu kahramanlar yönü yankı pas halimler. Yani hakikat kahramanlarımızı biz yattan çıkarmalılar. Şu halkı sizin tayinlen şu nemeniz, çünkü yankı reportajınız bir başlayıcı olsun. Şunu men pikirim boýunça gollap eliki adamlarım iň bolmanyna bir mahal internet üstülen hemme kişi görübilýär nähil gahrmanlarymyzyň bolany kimler bolupdyr, nähil bolup gahrman bolupdyr. Şo zatlary öwrenmeli, ýatdan çykarmalylar, nesille geçmeli. Näpeskä men aýtjak bolarym, sağ olun. Alişer söz sorayım. Alişer Sahatov söz sizden dinleyiz. Salamu aleyküm yine Brezek. Ben hem hazır şutayda zadı gördüm. Tahir Aydoğdu'yu zat Nelson pamitlik ustanavili de. Bir sanı pamitlik zatta в родном авуле ustanavili. И Aşkavat'ta, Kaka'da ve yol ötende 3 tane köçenin adını koyupturlar da. Şu gün görüşümüz yalı. Niyazov geldi. Оказывается, atası giroy eken. Enesi de mать всех матерей bolan eken. Berdimuhamedov geldi. Оказывается, onun atası değil, Niyazov'un atası değil. Berdimuhamedov atası герой, mать матерей. И просто men aytacak zadım bu şu vakanalya o son berdirmelde Niyazov'da 4300 sanı pamitlik ustanavili. Yine hazır yine Tahir Aydoğdu'yu bir sanı ustanavili. Böyle 4000 с чем-то установили Ниязова. Также Муна, да, вот ничего не делает, да, вот они өзіне хотят, что вот пишут свою историю, да, вот. Менің айтчам, да, больше, да, вот, вот такие дискуссии, вот такие ятламазаттар etmeli, чтобы вот этого не было, чтобы не забывали, да, вот, yaşlarımız Atamurad'ın aytışı aldı, tarihı bilmesen geleceği kıyım böyle analiz etmek. Şunun için да, надо, как сказать, бороться с этим, чтобы не забывать, как мы пришли, да, вот, и то, что bizim halkımız çünkü günde
azatlığı söyleyen bir halk olduğunu görkezmek için. Спасибо. Но я два слова тогда скажу. Знаете, когда мне память, если мне память не изменяет, во время правления Ельцина отмечали годовщину Великой Победы, и, по-моему, Ельцин принял решение о том, чтобы наградить всех ветеранов войны орденом Отечественной войны третьей степени. Причем эта награда была предоставлена не только ветеранам Российской Федерации, но и ветеранам всего бывшего Советского Союза. Все, кто воевал, и туркменам, и узбекам, и таджикам, и так далее, и так далее. К сожалению, мы сегодня видим что? Мы сегодня видим то, что присваивают, дают звание медаль за отвагу. А медаль за отвагу – это такая медаль, она хоть и называется медалью, это не орден, но среди ветеранов войны она очень сильно ценится, потому что само название медали говорит само за себя – за отвагу. И что у нас получается? У нас получается, эту медаль получает дедушка Бердымухамедов. За что? Это просто бессмысленная акция. Мы не должны делить ветеранов войны на заслуженных и незаслуженных. Все ветераны войны для нас заслуженные. Те, не только ветераны войны, но и те люди, кто работал во время войны в тылу. И они тоже заслуживают какой-то награды. И когда мы сегодня слышим, что в каких-то странах предоставляют ветеранам войны определенные льготы, ну там квартиру выделяют путевки в санатории и так далее, и так далее. Их осталось мало, очень мало. Наших ветеранов туркменских, к сожалению, власть умалчивает. И это, на мой взгляд, одно из самых позорных явлений нашего туркменского общества. Самых позорных. Поэтому те, кто слушает нас, кто будет слушать нас, вот они должны понять, что нельзя допускать таких вещей. Спасибо. Men ustayda bir zat bellep geçesim geliyor. Biz çağa vaxtlar veteranlar kendi görünleşiyorduk, kızıklanıyorduk. Şoların bir aydan sözü var, şu veteranlardan biri. Biz diye Akop'ta yatırkak diye yanımızda diye o Kafkaski nasyonalist, yani Kafkaz milletlerinden de adamlar vardı. O Pribaltiyski devletlerden Latviya, Litva, Estonya'nın halkından o Kazaklar, Çiçenler, o Kırgızlar, Özbekler biz doğan yaldık diyeyim. Bir dögüm çörek tapsak denge paylaşıyorduk diye. Ama hazırkı gün biz öz aramızda seyretsek, Türkmenlerin bolup görüşüne bolsa da internet olğanlarında katı yığıdan qavat geliyor. Ay nämäňe gürleýiň sen şatır, nämäňe gürleýiň sen teke. 15 respublikanın halkı ağzı bir bolup bilen şo wagtlar gelip indi biz özümüz Türkmen pasportumuza Türkmen diýip ýazylan, emma ağzı birligi saklap bilemiz ok ýöne. Bir ağızda utanç diýmeli bu zatlara. Utanç. Vatandaşlar. Alişer Sakatov söz soruya söz verelim. Ben gördüm да, мне 37 лет, мне стыдно было, когда я видел, как эти деньги брали и как унизили этих ветеранов. Что пулу alıp, эти люди, целуя вот так 3 раза, эти 200 манат брали. Это унижение. Это унижение наших ветеранов. И Kur'an-ı Kerim yerine şunu öpmek категорически başka hile. Просто мен şunu унижение görüyorum da всех призываю. Вот şunu zatlara ne diysem осуждать вот эти вещи, осуждать и что впредь такого не было. Вот bütün молодежи айтyan da просто çünkü gün edil oturan iş это унижение нас, народа, наших ветеранов. Спасибо, что начал мен. Ну, Гачарыч, если что-то еще хотите добавить. Действительно, я хотел только добавить то, что ты сказал насчет медаль за отвагу. Может, неудобно говорить, но
Вот мой папа тоже был достоин этой медали за отвагу. За отвагу, и после в советское время он получал ордена, награды, героем соцтруда стал, но он больше всего ценил именно эту награду. Потому что вот на самом деле медаль за отвагу тоже давалась непросто, и не из-за того, что ты воюешь, а из-за того, что во время войны ты действительно совершил какую-то отвагу. Вот поэтому я насчет этой медали отваги хотел сказать. Вот, а в целом, doğru айтсақ, haqiqatan bizim halkımız şu halkıyadaydı da mert olmalı. Hakikaten benim kahramanlığımızı yattan çıkarmalılar. Hükümet yattan çıkarsa da halk yattan çıkarmalılar. Namam öz azatlığını korkudan çıkıp konstitusiya esaslanıp biz öz azatlığımızı devlette, öz erkinliğimizi, öz gücümüz bilen kazanmalı. Bu halkı yağdayda, halkın korulup veren yağdayı o Türkmeni yakışacak yağdayda ne kıyskından açık bulan. Çoğunun kahramanlar var diyecek bulan. Çok kahramanlar özünü korkutmalı. Şimdi şu temada edebiyat nokta nazarından seyretsek, vatandaşlar şu 1941-1945 yıllar aralığında bolan uruş temasında SSR dövrü ençeme yazıcılar, şairler, giyimden hikayeler, romanlar, qoşqular yazan yazıcı şairlerimiz oldu. Kıynansak da hazır. Şonyalı yazıcı şair biz göremizak. Dine yankı bellep geçişimyalı devlet propagandası hem de yurdun başında oturan prezidenti övmekten uvarat bolup duruyor. Şolardan misal edip aytsak, Rahim Esenov'un bir eseri var. Peykam lakamı bilen deyip. Şol arşivden material alıp, yani adını ütketiyor. Şu kitabın başında, söz başında aytıyor. Käbir maksatlara göre diye, başka kahramanın diye adını ütkettik diye. Şu kitapta Ağaberdif deyip geçiyor. Yani Türkmen yığdı arşivden alınan faktlar esasında yazılan kitap. Şonu yörüte yetiştiriyorlar. Nemislerin içine tıyla uğratmak için. Baranda da menin kakamı sürgün ettiler sivire, Baykulak deyip, Rasklaçıvit ettiler sivire, sürgün ettiler. Men Sovet hakimiyetine yığrencim var deyip, edil şonyal okatyalar, şonyal deyip, aydarsın deyip. Şoların içinde işlersin deyip, maglumat verip durarsın deyip. Şu kitabı esaslansa, şu tıyl hükmünde Türkmenistan fronta kömek için Krasnovodsk, şu dövür hazır Türkmenbaşı Nevti Qaytadan işleyen zavodu yarmalı deyip, yörütü Türkmenlerden nemisler brigada düzüyen. Paraşutta zımyalar Qaravunun içine. Şu yankı Peykam lakamı Peykam böyle öz Ağaber deyip şu kitapta. Şol svotka veriyor. Şunyal saatı, şunyal yerde zımılacak. Son yankı yörütte tayarlanılan, yani spetsagent değil, Rahim Esenov'un kitabında Ağaber deyip geçiyor. Yani belleşmeyalda arşivlerden, dokumentlerden peydalanıp yazılan belli bir sebeplere göre arşiv dokumentlerin sekretde, yani gizli duranlığı sebeple adını ütkettiler Ağaberdif deyip Rahim Esenov ad veriyor şu baş kahramana. Faktlardan alınan son bu hakiki maglumatlar şu hatta gitlere belli oluyor. Türkmenistan tıyıl hükmünde Türkmenbaşı'nın önkü Krasnovodsk şehirinin Nevti Qaytadan işleyen zavodu çiğmal fronta yetiştiriyenliği var arada. Yani düşmanın ekonomikasını çökürsek yeniş ansat dolar diyen düşünceye eğerip yörüte dönüklerden hakiki nemisleri işleyen Türkmenistanlılardan atriyat döredip Qaravun çölüne paraşutlu zımyalar. Şonu atriyadın tayarlanlı oturanlığı var arada, kaçan paraşuttan zımılacaklığı var arada Ağaberdif svotka veriyor. Yani çölde çopanı şol dövrde NKVD hazırkı neme bilen aydanda mahkama NKVD'nin işgarini çopan bilen yerine ütkettiler. Selle telpek neme silkme telpek giydiriyorlar, yani don zat giydirip hamalı çopan olup yor. Son yol salgısı oranda ters uğrukturup veriyorlar. Susuz ıskından kaçıp zat edip nemeden de yani basıp alıyorlar, yani 11-12 adamdan avarat olan toparı. Yani aytacak olyanım hatta Türkmenlerin içinden şu razvedkada nemislerin tıyılına gidip kımmatlı informasiyalar geçirmekte, hatta Türkmenlerin rolü var şu yerde. Şunyal siyasat var, yani Rusçalavaydan da. Одна правильная информация может решить исход войны diye.
tahkik aydylan bir maglumat uruşun çözgüdüni çözüp bilýär. Soň ýanky Agaberdiýewiň biografiyasynda ýagny kitabyň soňunda 30 yıl geçen soň uruş butaran soň 75-76 ýyllar töweregi Aşgabatda uniwermagda bir adam tanaya ýanky Agaberdiýew. Ene seredin diýe. Nemisleri işlen adam şul diye. Men plen düştüm. Şul şotaýda nemislere hyzmat etdi. Ene dönük şul dip yankı uniwermanyň içinde bir adam barmağını çomaldyp yankı Agaberdiýew gıýgyry ugraya. Ana men tanadım diye. Ana şul dönük şul hayal etmen tutsak etmeli. Yankı Agaberdiýew ýuwaşjadan uniwermagdan çykyp gitdi. Şotaýda içini gepledip gitdi. Haýda oğlan diye. Gaty ýetdi huşuň bar eken diye. Şeýle bir ýatkeşligiň bar eken diye. Kän zatlar hakda oturup diye gürleşsek boljak diye emma arman bolanok diye. Yani sekretde tutmalı. Gizlilikde tutmalı. Şu uruş butarandan soň 30 yıldan soň şu aýdyp nemetme hakkı bolmandyr şonuň başyndan geçen zatlary. Yani Türkmen vatandaşlarımızdan hatta nemislerin tylynda işlep razvedka işine amala aşyran türkmenler olan. Biz buýsanmaly. Yani inansak da bizim häzirki olup ýören günümüz hiç kawat gelen ak, yani biz şolaryň nesli diýmeni biz utanmaly vatandaşlar indi. Biz utanmaly. Sebäbi dolu uçuluğa boyun aldyk. Başımıza diktatör getirdik. O neme söz var. Şu zatları diye görüp bilip diye gavrunda aylanyp duranlar. Yani kıyın şu zatları aýdyp geçmek vatandaşlar. Aytam şolar buýsanmaly. Ana biz canımızı verdik. Ana bizim geljekki neslimiz oşunyal bolup yetişdi dip buýsan şolar tirsege galmaly. Emma gıynansam da olar namus etýändir häzir. Türkmeniň häzirki düşen hal ýagdaýyny seredip. Şu zatlara yol vermejek bolalyň. Umuman vatandaşlar bizim gepleşigimiz şundan ibaret gysgaçyk. Indi geljekki temalarda da gyzykly temalar hökman suratda gozgap geçer. Üns bereniňiz üçin, tomaşa edeniňiz üçin köp sag bolun. Zoom'a gatnaşan vatandaşlarymız size de ullakan minnetdarlyk. Wagtyňyzdy ayaman gelip pikirleriňizi paýlaşanyňyz üçin, aýdyp beren gyzykly gurrunlaryňyz üçin öz minnetdarlygymyzy bildirýäris. Köp sag bolun. Endiki görüşýänçek. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Sağ olun.